Şubat devrancan senin öýüňde tirsin edi. Ulyar hürmet etdim. Köp sağ ol. Lajan näme? Endam şuly joň. Gazynyň aşagyna endam wagt ýatdyrsyn. Sağ ol. Oy diýipsiň. Toy dikkelediň çağızyklygy ona. Tamam. Käm gurun näme wagtyna hasat beren. Sağ ol. Yutmogan diýen hasatda.
daş ettin bu kadar. Gördün ağın bol versin. Bir iyilik, bir iyilik. Atas Leonardo'da şirin şeker çakları.
صور 11 11